Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 5-nji oktýabrdaky sanyna Emmanuel Macron Türkmenistan bilen gatnaşyklarymyzy ösürmäge taýýar. Qazaqstan Türkmen gazyny eksport etmäge gyzyklanma bildirýär. Türkmenistan çarwadarlaryň bütün dünýä oýunlaryny 24 medal gazandy. Dünya çempionatyny Rus teleýaýlynyň görmek bolar ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin indi bolsa habarlarymyza giňişle interetip geçelim. Emmanuel Macron Türkmenistan bilen gatnaşyklarymyzy ösürmäge taýýar. Fransa Respublikasynyň prezidenti Emmanuel Macron Türkmenistanyň prezidentine garaşdyrlyk güni münasibetli gutluq hatyny berdi. Fransanyň prezidenti gutluq hatyny ykdysady owakyjylygy, ekologiýa, ilim we medeniýet ulgamlaryna hyzmatdaşlygymyzy ösürmek babatda bilelikde işläp biljekdiklerini belläp geçdi. Fransanyň prezidentiniň gutluq hatyna şeýle diýilýär. Türkmenistanyň milli bayramy münasibetli Fransuz halkynyň adynyň wagt öz adymdan tüýsürekden gutluklarymy türkmen halkyny bolsa bagyt hemde rowaçlyk baradaky iň gowy arzuwlarymy beýan edýärin. Ýurtlarymyzyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygynyň belenýän ýylyna Fransa bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklaryň mından beýlekde pogtalandyrylmagyny umyt edýärin. Şunuň bilen baglykda goloýdy Türkmenistanyň Parijde täze ilçisiniň belenmegini mübarekleýärin. Onuň gatnaşyklarymyzyň ösdürilmeginiň beýhidine işlejekdigine inanýarin. Fransa bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostlugy tüýsürekden agrarly bolup, ykdysady, owakyjylygy, ekologiýa, ilim we medeniýet ulgamlaryna hyzmatdaşlygymyzy ösürmek babatda bilelikde işläp biljekdigimize inanýarin. Biziň kompaniýalarymyz özleriniň know-howlaryny Türkmenistanyň ykdysadyny diversifikasiýa ýoly bilen ösürmek hyzmatyna goýmaga taýýardyr. Qazaqstan Türkmen gazyny eksport etmäge gyzyklanma bildirýär. Qazaqstan Respublikasynyň Türkmenistanaky adatan daşary we dowluk tiýarly elçisi Askar Tajabayev yerli metbuata beren interwýusyny energetika ulgamynaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklary barada durup geçdi. Hususan elçi Qazaqstan Türkmen gazyny eksport etmäge gyzyklanma bildirýändigini bellädi. Elçiniň bu baradaky çykyşyna şeýle beýan edilýär. Häzirki zaman şertlerine ulug ara baglanşygy durnukly ösüşüň we döwletleriň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygy berkitmek esasy şertine urýar. Ýewropanyň, Merkezi Aziýanyň hemde Hataýyň arasyndaky ösüşür akymlar öpçün etmekde. Hazırda halkara ulug geçirgesiniň orny görnetiň ýokarlandy. Şoňa görä de ösüşür geçirmek ulgamyna Qazaq Türkmen hyzmatdaşlygyna täze iteri berip biler. Bize geljekde iki taraplaryň söwda ykdysady gatnaşyklaryň aýratyn giňgerimli uğruna öwrülip biljek. Şu ulgamy gerek. Şunun bilen birlikde energetika ulgamda da iki taraplaryna hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça düýpli mümkinçilikler bar. Häzirki gazlaşdyryş işleriniň çegine Qazaqstan Türkmen gazyny eksport etmäge gyzyklanma bildirýär. Onu bolsa Türkmenistanyň dogrowap energetika infrastrukturalarının hasabyna dol amala aşyrmak mümkin. Öz gedeginde Türkmenistan hem täze terminallaryň gurulşy arkaly Qazaq bugdoýunyň eksportyny artyryp biler. Häzirki wagtda şular ýaly bilelikdäki tasamalary durumşy geçirmek üçin ähli şertlerdir mümkinçilikler bar. Türkmenistanda möhüm ähmiýeti eýe bolan owakyjylyk puwdugyny da hyzmatdaşlygy ösürmek zerur. Bu ýerde gurrun hususan türkmen göýgönümlerdir miwelerini Qazaqstana eksport etmek, Qazaq tarapynyň hemiki we mineral dökünlerini türkmen bazaryna iýermek barada barýar. Dokma ölümlerini öndürmek puwdugy hem oňy mümkinçilikleri eýe. Çünki türkmen dokmasynyň ýokary helini tutuş dünýä ikrar edýär. Bu meseleni Qazaqstanyň we Türkmenistanyň işöwürlük düzümlerdir telekeçleriniň derejesini çözmek üçin zerur şertler bar. Türkmenistan çarwadarylaryň bütün dünýä oýunyny 24 medal gazandy. 29 sentyabr 2 oktyabr aralygyna Türkiýe Respublikasynyň Bursa vilayatynyň İznik etrawyna çarwadarylaryň 4-nji bütün dünýä oýunlary geçirildi. Bu oýunlarda ýurdumyzda 26 turgan wekilçilik edip 24 medal gazandylar. Ýyleşlerimiz medallary alyş görüşiniň nusxa we erkin usullary Kuraş hemde Qazaq görüşleri boýunça gazandylar. Olaryň 6-sy altyn, 7-si kümüş, 11-si bürünç medallardyr. Türkmen turgunlary alyş görüşiniň nusxa boýunça 1 altyn, 2 kümüş, 3 bürünç medal gazandylar.
Bu usul boýunça 100 kg çenli agram derejesinde yarışan Atajan Rozmuradov hormat münweriniň eň ýokary basgan çagyna çykdy. Seýlapberdi Nuriýew 80, Naziýa Joraýewa 75 kg çenli agram derejesinde kümüş medalyň eýesi bolurlar. Hormat münweriniň 3-nji basgan çagyny bolsa Kemra Aşerow, Cemal Owliýaqulyýewa hemde Arslan Hojamerdiýew dagy çykdy. Türkmenistanly türgönleriň alış görüşiniň erkin usul boýunça gadanan üstünlikleri hasa netijeli boldy. Olar bu usul boýunça jemi 9 gezek hormat münwerine çykmak başardylar. Erkin usullaky altyn medallarymyzy 100 kg çenli agram derejesinde Pelwan Gurwan gelip, 70 kg çenli agram derejesinde Cemal Owliýaqulyýewa, 100 kg-dan ýokary agram derejede Nur Muhammed Baýdoğduýew we 90 kg çenli agram derejesinde Derya Abdiýew dagy boýunlaryna dakdylar. Adresi Uldurdiýewiň, Melis Gulgelliýewiň, Gulnara Joraýewanyň kümüş medal gazanan ýaraşyny Anna Gurwan Allaverdiýew bilen Naziýa Joraýewa hormat münweriniň 3-nji basgan çagyny eýlediler. Oyunların kuraş görünüşü boýunça geçirilen yarışlarda illeşlerimiz medallaryň her derecesinden birini gazandylar. Zenanlaryň arasynda 63 kg çenli agram derejesinde Kamila Pardaýewa taý tapylmady. 78 kg çenli agram derejesinde Aziza Kurbanowa kümüş, 90 kg çenli agramda bolsa Işan Murat Ataýew birinji medalyň eýesi bolurlar. Gazak görüşü boýunça geçirilen yarışlar illeşlerimize 5 medal bagyşlady. Bu gurda iň gowy netijeni 100 kg-dan ýokary agram derejesine çykşadan Tejen gazanyp, ol ýarşy kümüş medal bilen tamamlady. 60 kg-da Begli Meretgeldiýew, 65 kg-da Kamila Pardaýewa, 55 kg-da Jumaxal Kurbanowa, 65 kg-dan ýokary agram derejesinde Aziza Kurbanowa daglar bolsa, hormat münweriniň 3-nji basgan çagyna çykmak başardylar. Türkmenistanly türgönler çarwadarylaryň 4-nji bütün dünýä oýunlaryna 24-nji medalyny Tatar görüşinden gazandylar. Bu üstünligi 100 kg çenli agram derejesinde birinji medal gazanan Nowatgeldi Nazarow öz adyny ýazardy. Şeýlelikde türkmen türgönleri çarwadarylaryň bütün dünýä oýunlary boýunça gazanan jemi medallarynyň sanyny 81-e çykardylar. Illeşlerimiz 2014-nji ýylda 6, 2016-njy ýylda 24, 2018-nji ýylda 27 medal gazanypdylar. Çarwadarylaryň 5-nji bütün dünýä oýunlary Kazakstanda geçiriler. Dünya çempionatyny Rus teleýiliminden görmek bolar. Russiýanyň Maştowy teleýilimi şu ýyly ýene-de bir aýdan gowrak wagtdan badal galjak Katar dowlatynyňky futbol boýunça dünya çempionatynyň ähli duşuklaryny öz ýaýlymlaryna berer. Bu barada teleýilimiň ýoldaşlary habar berdi. Dünya çempionatynyň ähli 64 duşugy Maştowy teleýiliminiň ýaýlymlaryna we sany platformalaryna görkezdiler. Ma'lum bolşaýaly dünya çempionaty ilkinji gezek ýakyn Günnogor sewtinde ýani Katarda geçiriler. Ol 20-nji noýabrda badal galyp 18-nji dekabrda tamamlanar. İlkinji gezek güýz gyş pasyna geçirilýän dünya çempionaty Katar Ekwador duşugy bilen badal galar. Katar dowlaty bu çempionaty ykjam taýýarlyk gördi. Ýordun hökümeti bu çempionaty kabul etmek we ýokary guramaçylyk ýagdaýyna geçirmek üçin infrastruktura desgalary bilen bir hatarda ähli mümkinçilikleri döretmek üçin 200 milliard dollar çemesi maliýe serişdelerini sarp etdi. Ine mehriban müştoklar, ata watan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna size ýetirmek üçin habarlarymyz şolordan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Türkmenistan, Kazakistan sowda dolanşygy izgiderli artýar. Aşgabat, Istanbul we Aşgabat Minsk ugru boýunça biletin bahalary. Oktyabr aýy Türkmenistan Türkiýe aralygynda 30 uçar gatnawy. Çempionlar Ligasy, Barcelona yeňilli ýaly habarlary ata watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, eger de biziň saýtymyza yeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan ata watan Türkmenistan projeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden eneki sanlaryna görüşýänçek, hoşta bolun.